Hemmeňize salam aleikum. Sizi Sevgili TV kanalyna hoş gördük. Biz Nodun ingliz tili derslerinin 9-njy dersine başlaýarys. Biz geçen dersimizde agzalarymyz üçin goşmaça maşk beripdik. Muňa bolsa birinji bolup Gülüş Aýgul atly agzamyz dogry jogap bermegi başardyk. Agzalarymyz üçin bugunky goşmaça maşkymyz bolsa şu sözlerden ibarat. We adatda qiýaly bu sözleriň terjimesini tesirlerde kim birinji bolup belläni biz indiki dersimizde hökman belläp geçer. Ýerne bugunky dersimiz bolsa geçen dersimizdäki öýüşimizden başlaýarys. I eat breakfast. I eat cheese. I eat bread. It's tasty. Siz bu ýerde apostrof belgisini görýärsiňiz. Bu sözü gysgaltmagy aňladýar we siz görýän harplaryňyzy goşup okap gidaýmeli bolýaňyz. It's heavy. A green leaf. Biz bugun ören gyzykly çekimli. Why? Çekimlisini öğreniriz. Bu harpyň gyzyk ýeri çekimliden öň hem çekimsizden öň hem gelip biler. Gelin bu harpymyzyň çekimli we çekimsiz harplar bilen bile gelende okulşyny öğrenelim. Çekimliden öň gelse ol Y. sesi bilen okulur. Meselem Yes. Yet. Yad. Yeah. hiç hili kynçylyk ýok. Şonuň üçin bu sözleri ilki siz okaň, soňra bolsa biz bilen bile barlarsyňyz. Yes. Yet. Yell. You. Yard. Yan. Siziň ýatda tutmaly zadyňyz bu harp çekimliğiniň öňünde gelenini ýa sesi bilen okalýandyr. Gelin bu harpyň çekimsiziň öňünde gelenini nähili okalýanyny görelim. Eger bu harp urgulu gelse onu ol I. diýip okalýar. Siz bu sesleriň eýem nähili okalşyny bilýäňiz. Eger bu harp urgusuz gelse onu ol E. diýip okalýar. Bilerekde okalyň. Cry. Fly. Try. We urgusuz. Heavy. Tasty. Duty. Okamak dowam etýäs. Ilki bilen birinji sesri. I. Sizin okalyň. Cry. Fly. Try. My. Dry. İkinci setrimiz urgusuz. Heavy. Energy. Easy. Duty. Marry. Her sözü çıkaryan sesine göre koyup çıkın. Ve size yine bir käbir harp bileşiklerini aýtmak isleýän. Bu harp bileşikleri A. sesi bilen okalýar. Meselem Play. Stay. Away. Way. They. May. adatdan çykýan sözleri hem ýatlaň. Açar sözü Key. diýip okalýandyr. Bu sözü okamakda bolsa köp başlangyç öwrenjiler ýalňyşýandyr. Ýatda saklaň.
Bu kadadan çykýan sözdür. Ki. To marry. Öýlenmek, durmuşa çykmak. Happy New Year. Ýene bir täze harflerleşigi, ýagny You. ses bilen okalýan. New. To cry. Yard. To play. To dry. To fly. A fly. Biziň bugunky soňky harflerleşigimiz bolsa, Oy. Boy. şu görýän sözleriniz üçin dogry transkripsiýany ýazyň. Bilýän köpeňizde sorag ýaza çykýandyr. Urgyny nirede goýmaly? Munuň üçin bellenen aýratyn bir kada ýok. Munuň hemmesi siziň näçe köp okumagyňyz bilen, näçe köp bilip barmagyňyz bilen, wagtyň geçmegi bilen siz bu dili duýup başlarsyňyz we urgyny nirede goýmalydygyny özüňiz duýarsyňyz. Size maslahatym muňa kän kelläňizi agyrtmaň. Häzir biziň esasy maksadymyz dogry okumagy öwrenmek we daşmazdan okumakdyr. Bugünlükçe yine bir bellek geçmeli zadymyz. Eger siz sözüň soňuny şu harflerleşiklerini görseňiz, onu ol ýöneki neutral ses bilen okalýar. To refer. Leather. Letter. Pepper. Center. Mentor. Birinci setre bilelik tokalyň. Pray. New. Few. Hue. İkinci setre bolsa siz başlaň, biz bolsa gaýtalarys. Beauty. Vein. View. Rain. Dew. Bu sözlere dogry transkripsiýany ýazyň. New. Pray. Şeýlelik bilen bu dersimizge öz soňuna ýetip barýar. Dersimiziň soňuna bolsa siz üçin indiki ders üçin öý işini hödürleýäris. Siz şu görýän sözleriňizi okamaly bolarsyňyz. Men siz öz başda turgulleşýänsiňiz diýip umyt etýärin. İnglis dilini öwrenmekde biziň kanalymyzyň azyrak bolsa hem goşundy bolsa biz hoşal bolardyk. Bizi goldamak üçin bolsa sizden etjek haýyşymyz şu videolary öz dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Kanalymyza agza bolun. Videomy size ýaran bolsa like basyp, videolar hakynda pikirleriniz bolsa elbetde tesbirlerde bellek geçin. Indiki derslerde görüşýänçä bolsa hoş, sag bolun.